Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň başa mübarek sözi şu ki, El jeresu mezamiru şeýtan diýipdir. Zeňle diýipdir, şeýtanyň buklary diýipdir. El jeresu zeň. Haýsy bir zeň? Mezamiru şeýtan, şeýtanyň buguşy diýipdir. Indi haýsy bir zat ki zeň bolsa, şondan göwräňi çekmeklik gerek. Ondan şu taýdan sen şu wagt öýüň telefony bar. Şol bir zat diýip bolsun göze, ki o gadym medresäň deňi bardy bilýäň, medresäň. Biziň hop telefonumyz durlasa bir ses çykarma bolýar şundan bir näme etsin bir biz bileli falan deň urtdy. Şoňa muzik goýmaly däden. Bir deňgür-düňgür bar, hama sen şu Nokiaň özde bir deňgür-düňgürjigi bar da bilýäň. Haýsy bir zady ki şoparym barahym sazy musiky suratynda bolýan bolsa, Şony elinden gelýän bolsa aýrypdyr, şoňa bir yslamy bir zat goýmaklyk gerek. Bir zat diýip bolsun ki bar ahym saňa telefona şo saňa alamat berin saňa deň bolýar. Şonda muzik zat çykmaly däl. Indi ol indi akorduno, jazo o zatlaryň gürrüňi ki aýra bir gürrüň.